Türkmenistan'ın Trans-Hazar gaz geçirici oyuncu maglumatnamasy soňky döwürde halkara köpçüliklerin habar berişlerinin käbirine Türkmen TV gazyna gunwatar ury oyuncu iýermek taslamasynyň durmuşa geçirilmeginiň mümkinçilikleri barada tesbirnamalar peýda bolup başlady. Bu ýerde gurrun Hazar deňziniň düýü oyuncu Türkmen mawy ýangyjyny Ýewropa bazaryna iýermek maksady bilen gaz geçiriciniň gurulşygy barada barýar. Bu barada Türkmenistan'ın Daşary işleri Ministerligi köpçüliklerin habar berişleri üçin değişli maglumatnama ýeratdy. Şol maglumatnamada şeýle diýilýär: Häzirki şertlerde uly görümli taslama gyzyklanmanyň şeýle duýdansyz ýüze çykmagy düşünükli. Emma şol wagtyň özünde obyektiw we anyk maglumatly düşündiriş talap edýär. Türkmenistan tarapyndan başlanan Trans-Hazar gaz geçiricisini gurmak pikiri, elki bilen diňe bir ykdysady we täzeçilik taýdan peýdal taslama hökümine däli, eýsem önüm öndürjileriň, sarp edijileriň we issaşary ýurtlaryň behbitlerine we peýdalaryna deň derejede garamak esasyna global energiýa howpsuzlygy we durnuklygy üçin esasy şert hökümine energiýa serişdelerini diversifikasiýa etmek möhüm bölek hökümine garalyp. Bu meselenin aralt maslahatlaşmaň başlangyjy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 2007-nji ýylyň noýabryny Brüssel şäherine amala aşyran resmi saparynyň başyna Ýewropa Komissiýasynyň başlygy, Ýewropa komissarlary we Ýewropa Birleşiginiň dörli düzümleriniň ýolaşlary bilen geçiren gepleşikleri bu meselenin aralt maslahatlaşmaň başlangyjy boldy. Şol ýylyň noýabryny we 2008-nji ýylyň maýyna Türkmenistana Ýewropa Birleşiginiň energetika hyzmatdaşlygy boýunça resmi wekilleri geldiler. Bu şol saparyň barşyna Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna energetika ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek babatda ulaşyklary gazanyldy. Şol duşuklaryň netijeleriniň bir hökümini 2008-nji ýylyň maýyna Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna energetika ulgamyna hyzmatdaşlyk we özara düşünşmek hakyna ehtnama gol çekildi. 2011-nji ýylyň başynda şol döwürdäki Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Jose Manuel Barroso'nyň Türkmenistana amala aşyran resmi saparyna Türkmen energiýa götürjileriniň Ýewropa iýerilmegini üçin etmek mehanizmini işläp düzmek babatda taraplaryň taýýardygy tasdiklandy. Şol wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini Türkmenistan tarapyndan energetika howpsuzlygy meseleleri babatda gyzyklanma bildirýänler üçin geň geremli dialog başlangyjy öňe sürildi. Şonuň netijesinde 2008-nji ýylda Baş Assambleýa tarapyndan energiýa serişdeleriniň ygtybarly we durnukly üssaşyr geçirilme we onuň durnukly ösüş we halkara hyzmatdaşlygyny üçin etmekdäki orny atly ilkinji kararnama kabul edildi. 71 döwlet onuň awtordaşy bolup çykyş etdi. 2013-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy Türkmen tarapynyň taslamasy boýunça ýeni döwür şoňa meňzeş kararnamany bir agzdan kabul etdi. Şeýle bir halkara hukuk binyadyna bel baglap Türkmenistan zerur syýasy maliýe guramaçylyk şertlerini döretmek üçin tagylla etdi. Bu bolsa Trans-Hazar gaz geçiricini gurmak pikirini durmuşa geçirmäge mümkinçilik berer. Bu maksat bilen değişli energetika idaralarının ýolaşlaryndan ibaret Türkmenistan, Azerbaýjan Respublikasy bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna üç taraplayyn hyzmatdaşlyk mehanizmler döredildi. Ýewropa Birleşigi tarapyndan öz gezeginden Hazaryň energiýa baýlyklaryny gunwatar tarapa çykarmak boýunça ulgamlaryň hyzmatdaşlygy ýola goýmak üçin Ýewropanyň energiýa kompaniýalarynyň, banklarynyň we beýleki maliýe guramalarynyň birleşmesi hökümine Hazar Ösüş Korporasiýasynyň döredilmegi görnüşinde de möhüm işler edildi. Ýewropa Birleşiginiň geljek uly taslamalaryň sanawyna Trans-Hazar gaz geçiricisini goşmak kanuny ýagdaýdyr. Umumyň aýdanynda Trans-Hazar gaz geçiricisiniň gurulşy boýunça hyzmatdaşlyk syýasy we funksional halkara gollawny alyp ýygyderli we iş ýüzüne alınıp barýar. 2018-nji ýylda Kenariýa döwletleriň 5 tarapyndan Hazaryň syýasatynyň esasy ýörelgelerini düzgünleşdirýän esasy resmi namanyň Hazar deňziniň hukuk derejesi hakynda konwensiýanyň kabul edilmegi taslamanyň halkara hukuk esaslygyna şübhe döretmeýär. Hususan şol resmi namanyň 14-nji maddasyna şeýle diýilýär: Taraplar Hazar deňziniň düýbünden kabelleri we turba geçirjiler geçirip bilerler. Suwatly kabeller we turba geçirjileriň geçýän böleginiň tarapy bilen alalaşyp, suwatly kabeller we turba geçirjileriň ugry keskitlener.
Şeýlelik bilen häzirki wagtda Trans-Hazar gaz geçirjisiniň gurulşy Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasynda düýbüniň kesýitlenmesi bilen göndün-göni baglanşy kıldyr. Mundan başga da Türkmenistan gaz geçirjisiniň gurulşygyna pesgel berýän syýasy, ykdysady we maliýe faktorlarynyň ýokdugyna ynanýar. Munyň tersine Trans-Hazar gaz geçirjisi ykdysady nukdaý nazardan esaslandyrylan Ewraziýada energiýa howpsuzlygyny öpçün etmekde epesli goşun goşup bilýän Ýewropaly sarp edijiler üçin çyýgmal çeşmelerine uzak möhletleýin we üzniksiz elektrisiteli üçin etmek bilen bir hatarda üstaşyr geçýän taraplaryň açaçan peýdalaryna we gyzyklanmalaryna esaslanýar. Şundan uğralyp, Türkmenistan energiýa akymlaryny diversifikasiýa etmek strategiýasyna ıgrarly bolup, Trans-Hazar gaz geçirji taslamasyny durmuşa geçirmekde hyzmatdaşlar bilen hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge taýýardygyny ma'lum edýär.